Ylga täte. Oh, salam aleyküm. Salam aleyküm. Arma. Ha, bu şeyle ettik, bir turnofkacık ettik. Bravo. Umuman ylgap durmalylar. Indi size esasy aýdasym gelýän zat, nesip bolsa şu aýyň onuna Türkmenistanyň milli ýygyndysy bilen Tailandyň milli ýygyndysynyň futbol duşuşygy bar. Hemmäňizi tomaşa etmäge çagyrýas. Giriş mugt. Gelmeli, janköýerlik etmeli. Görýäňmi, Özbegistanyň milli ýygyndysy dünýä çempionatyna gatnaşýar. Hawa, tüýs ýüregimizden gutlaýas, hawa, doganlarymyzy. Indi biziň milli ýygyndymyza-da nesip bolsa dünýä çempionatyna gatnaşyp, hawa, uly-uly baýraklara mynasyp bolmagyny arzuw edýäs. Oň üçin hem biz gollamaly. Şu wagt şu iki sanyjak çaga futbolist bolasymyz gelýärmi? Hawa. Ha? Nesip bolsa, şular ýetişýänçä-de. Şularda sorap görek. Men güýçlenýärin, bular bilýärler. Maňa öz iň gowy gören oýunçylaryňyzdan 11 sanyny düzüp ber, kim kim aljak? Pele. Tapylaýşmy? Ha, oň ýanynda Ronaldo, onuň o gapdalynda Neýmar, bu gapdalynda Messi, ortada Vidal, onuň ýanynda Toni Kroos, bu gapdalynda Carvajal, bu gapdalynda Ramos, bu gapdalynda Maldini, bu gapdalynda Robert Carlos. Barotan ýaşy. Ronaldo nädip oýnaýar 40 40 ýaş. Diýmäge dilim bar. Ronaldo nädip oýnaýar 40 ýaşynda 90 müň. Kiçike Florida 9 müňde oýnap bol. Hawa. Gol. Ony menem aýdyma saza maralda diýýän diýişi ýaly doly düşünemok. Ýöne men şu çagalary çykarsak, ýaýratsak, şoň dogrudygyna doly düşünýän. Düşündim. Sen wagtyň bar bolsa, şu taýyk gidýäs häzir bir Nesil kofede şu taýyk bir çaýa barjak. Boldy. Bir çagany diňläp berseň, i bahaňy aýtsaň, aga. Boldy diňläp ýagşy. Onam düşünişýär, düşündirildimi? Bahaň diýen çaga bahadyr o. Bilýän. Maňa däldir o. Gel gel. Çaga hakykatdan müňden birine çykyp berýär duýýar-da. Arma. Zady da getir getir. Al. Salam. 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 Adyň näme? Maral. Maral jigim. Şada tanaýarsyň ha? Hawa. Näme üçin müňden birine gelmediň jigim? Ýetimem ýok eken. Ýok. Synanyşdyňmy? Aslynda synanyşmak isledim ýöne ýazylyp ýetişmedim. Ha, soň eşitdiň ha? Hawa. Aý nesip bolsa indiki indiki ýyl Alla ýar. Jigimiz häzir ine şu wagt birinji gezek diňleýär. Bile diňlesek. Hawa, hawa. Gijem ýaly, giç dälem ýaly şu ýylkysyna. Hawa. Ýöne has üýtgeşik çaga bolsa men şony Myhman hökmünde çagyrasym gelýär. Şu wagt ýöne internetdäki tomaşaçylara ýetirmek üçin şeýle. Bir diňläp göreli. Diňläp göreli. Seret bizde bir Nesil kofede şu taýda indi talantlar köpelip ugrady hä. Düýn bir çagany ýazdyk bu gün ýene gelip aýdypdyrlar Nesilnikilere. Bizde-de ýene bir nesil bar talantly diýip. Şu çaý bar ine Ylhamly nesil şuň ady. Fransiýadan saňa teklip geler işleşeli diýip. Nesip bolsa. Haladyňmy? Ha? Hawa. Ýöredi onda. Bir sorag berjek Jimjan. Sen sazçylyk mekdebe gatnadyňmy? Men sazçylyk mekdebini skripka bölümini gutardym ýöne Görýäňmi? asyl mugallymym Liliýa Çurçaga. Ýörite şoňa gatnaýan. Şeý diýsene. Ana, şondan sen operny aýdymlary ýakyn tüweleme. Berekella. Berekella jigim adamlar ine şu wagt gördük ha jigimize üstünlik arzuw edýäs i Nesil Kofeň administrasiýasyna sag bolsun aýdýas ine şunýaly talantlary bize tapyp i size-de ýetirýänleri üçin. Onuň Paýlaşyň hä, başga-da şuň ýaly üýtgeşik zehinli çagalar bar bolsa Nesiliň akkaundyna ýazyň, onuň özleri nesip bolsa didarlaşmaga bir sebäp bolýarlar. Şular ýaly ýaş, zehinli. neslimiziň bardygam bizi begendirýär. ýagşy. Döwür gowda dost. Hawa. Diňe aýdym aýdyp görmeli döwür-de. Aýtma. Şoň üçin hem diýimje üstünlik saňa. Sag bol. Görşümize şat. Şa döwürde sag bolsun ede görümize şat. Rabotaýym biz nesille. Şu arada Akyş Halypa-da bir rolikde diýendir. Öz önümimizi öňe sürmeli ýara. Beý şi nesil kofeň arassaçylyk düzgünlerine bara seredişi. Ynanma. ISO 22000 sertifikat keýpine däl-la. Şu wagt çenli nesil kofäni 40-50 gezek mahabat edendir. Ýöne her gezek zawodyna gelip, zawodyň önümiň öndürilýän ýerine reklama etmek üçin näçe gün yhlas etmeli-la. Sebäbi gaty bärde arassaçylyk düzgüni bek berjaý edilýär. Alyp, sendem ýok, mende ýok girip bolanok zawod.